Täze ýyl, Täsin ýyl. Çimcimal. 31 dekabr. Salam Ayzwava. Min adım Cemal. Mi ejinjanın läliji. Men birinji klasda oqaýaryn. Özüm diňe 5 ýyl ýaryn. Dün mektepde Täze gurulun arçanyň bir däjejigini gaçyryp dövdüm. Muallim maňa käýedi. Emem ejem aýtdy. Ejem bolsa, indi sen Ayzwava getirmese gerek deyip arz etti. Men gaçy oýnandım. Soňjymyzdy haşyryp hat ýazýaryn. Ayzwava çağırırsa poçtan ussy bilen hat uratýan ekeni. Menem dize hat ýazasym geldi. Mümkin bolsa, maňa owadan gurjak sowat iýeräýiň. Goý Täze ýyl adamlara, çağalara saatlyk hem baxt getirsin. Men size garaşýaryn. Täze ýyl gutly bolsun Ayzwava. Dankanyň oýunjoklar dukany. Wy, körpe boz oýunjoklar dukany. Amcan, araba terk mutlu olsun. Amcan, ne mi kömek gerek amcan?
kömek gerek däl, gurjak gerek. Täze ýyl arzularyň hasyl bolýan bayramy. Çağalara hasam arzuçyly bolýar. Bir çağaň arzuwyny amala aşyrmak, onuň göwnüni şatlandyrmak bolsa, her bir insan üçin iň bir ýakymly zatdyr. Egerde ol hat meň elime düşmedik bolsa, bu ýyjagadyň arzuwy hasyl bolardymy ka? Men başardym. Dogry. Biraz giyja da galym. Ýöne täze ýyl inni başlanýar. Täze ýylyňyz gutly bolsun mehribanlar.